Salam mekrofanda onlar. Giçäşe ýedi-dileşer. Gadardan tomaşaçylar. Mertan Muhammedow diýilýän şol gyzalanma derneginiň jemgyýetiniň maskaraçylyklary bolsun, bir topar maskaraçylyklara öz goluny çeken, maskara bolmagyň aňyra başyna çykan Kemine lakamly şol jüjejik öz kanalynda Sadyk Kargo diýilýän birini çykyş etdirip şolar ýalyky arasynda biziň hem adymyzy agzak geçdirýär. Inni bärde şeýle bir mesele bar. Esasan ýaşlar haýyş etdi şu mesele bir düşündürüş beräsiň döwletaga. Sebäbi aslında jogap bermäge degen ok. Hakykatdan hem şeýle. İtirir kerwen geçer. Bulan bar edýän zady rejime hyzmat etmek. Provokasiýa başga hiç zatdy. Diňe yalan. Ýalany basyp gidip oturlar. Inni muny nähil suwud edip bolýar. Şol Sadyk Kargo diýilýän aýdýa Döwlet Baýhan Ýewropa nomerini niýe jaň etdi maňa diýär. Şutaýda şeýle bir ýagdaý bar mekromanda bolýar. Döwlet Baýhan diýilýän adam 9 ýyl Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna işlän adam. Ekranlaryndan hem tanalýa, radiodan, Türkiýanyň ses radiosundan sesinden hem tanalýa. Muny köp adam men şu wagt gatnaşan adamlaryň 80% diýen ýaly diňe Türkmenistany däl, dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okuyan, işleýän türkmenliň wekilleri Türkiýanyň teleradio guramasynaky görün tele hem radio gepleşikleriniň üstü bilen tanap, şeýdip gatnaşyk saklap ýör. Ondan soňra mazatlykda näçe ýyllap işlendi. Şoň üçin ýüzüni zadyny tanamasaň hem bu adamyň sesi tanalýar. Inni bu hakykata aýdýanyny öňe sürýän bul adamjyk, söwdegärjik rejimiň oýnatgysy. Inni has pes derece yetip Merdan Muhammedow ýaly provokatorlaryň oýunjugyna öwürli bu. Inni bulaýda Döwlet Baýhan Ýewropaň nomeri bilen jaň etdi diýilýär. Men sesimi tanap bilmeýän bolsam, men sesimi tanap bilmeýän, men sesimi dälmi, onu seljerip bilmeýän gulaga eýe bolan birine nädip inanmaly? Bu birinji ýalan. İkinji ýalan Ýewropa nomerinden jaň etdi diýilýär. Biz iş edemizde professional görnüşde iş edýär. 20 ýyllanyň, hatda bir 25-26 ýyl bolandyr. Hiç kim o telefon ulanana halkara gepleşiklerde, halkara gatnaşyklarda telefon ulanana internet ulanylýar. İnternetiň üstü bilen dürli programmalar ulanylýar. Sen her kimi özüň ýaly tursusyz birdir öýdýänmi? Jaň eder ýaly. Ondan men bu adam bilen ýakyndan uzakdan hiç ýyly ne ara baglanşymma, meni hiç sada gyzyklandyran. Şu çow ýalaňaç özüni wara Istanbulyň iň ullukan meýdançasynyň ortasynda görkezäýsin. Men üçin bular ýalyky oýnatgylar. Hiç ýyly ne habar, ne bir hiç ýyly gymmaty ýok. Şoň üçin men näme üçin hiç ýyly meni gyzyklandyrmaýan birine men jaň etmeli. Ýa-da meni gyzyklandyrmaýan adam bilen gawat gelen bilen ýatyp durup gören, grup edip gören adam bilen men näme üçin gürleşmeli? Tema bilen baglanşykly bolsun, bolmasyn kommentariýalaryň aşagyna ýazýar. Ýa-da gün ýaýlymda bolur-bolursa zatlar ýazýar. Elbetde petiklener. Bizi gyzyklandyrýan hiç ýyly bir zady ýok, tarapy ýok. Men näme üçin gürleşmeli? Milyonlar çoşular ýalyky oýnatgy bar. Haýda bir oýnatga jogap bereli, haýda bir oýnatgy bilen gürleşeli. Olaň terapiýasy bilen meşgullanaly. Näme üçin? Men olar ýalyky zat etjegime
Türkmenistanyň bir watandaşyna ya haýdam bolsa dünýä türkmenleriniň bir wekiliniň problemasyny çözüp şoňa peýdaly iş etmegi saýlap alaryn men. 2. Inni näme üçin şu Merdan Muhammedow ýaly provokatorlar şu günne bize garşy şolar ýalaky adamlary çykyş etdirýär. Ya da bize garşy çykyş etdirilýän adamlar näme üçin şularyň üstü bilen halkyň öňüne çykarylýar. Muňam şeýle sebäbi bar, özüňiz bilýäňiz. Türkmenistanyň 3-nji diktator Ganhor, Serdar Süpüň jenayatlary bilen baglanşykly bir näçe bölüm gönýälim etdik. Risk bilen risk şoň iň ýakynynda bolan adamlardan. Gönümel tanayan, hemme zadyn gönümel bilýän adamlardan. Inni rejimiň içi ýandy. Rejime öz dönüklüğünü hödürleyen, hizmetini hödürleyenlerim bir hili bir yarıştan ıyza alıp barayan ýaly özüni duýansoň, bular Serdar aýtdylar, biz sana şu temada nähili kömek edip bileriz. Sana nähili gollaw berip bileriz şu Türkmenim kanalyna aýdylýan hakykatlara garşy diýilen soň, bular gözläp tapan zatlara minha şolar ýalaky yalan boluwsuz zatlar. Elbetde biz habarlaşýas adamlar bilen. Ýöne bir habarlaşmaga degäjek, salam telige degäjek adamlar bilen biz salamlaşýas. Biz salamymyzy yerden tapamyz, o gawat gelen şarlatan, sergezdan, oýdantyky siyasi hem biznes jelepleri bilen rejimin kunteleri bilen zayalar ýaly yerden tapamyz, o salamymyz, selimimiz. Şolar ýalaky düşündürüş, mehriban bolanlar. Şoň üçin bu öz-özünden belli bu ýalanyny. Innistaýda da bir zat bar, Rozowaýam işin içinde sokýar. Hawa Rozoway hak bileleşiginiň Türkmen Hereket Birleşen Halk Frontunyň esasy öňde barjylarynyň awraýly, tanymal habarçylarynyň aktivistleriniň biri. Rozoway bilen näme meselesi bolsa, Rozoway istese çykar hemme zady açaçan edip aýdar. Oňa Rozoway jogap berýär. We Rozoway jogap berer. Rozoway bilen arasyndaky bolan gürrüňler meni gyzyklandyr. Bolan içi gysy. Bolaryň bir grup bolup şol bir-birini edip sokup bir-birini satyp myrjyga çykdy bolan. Bolanyň içi gysy. Şoň üçin bolan grup bolsa täze adamlar gerek. Ýöne bagyşlan. Biz olar ýalaky grup bolar bilen neme diýen, keyp edýän, özümizi satdyrýan adamlardan. Şoň üçin biz goşulmaýar. Siz öz dür sultanyňyz bilen, nuruýuňyz bilen, ýene görüňiz bilen, şolar bilen näme etseňiz ediberin. Merdan Muhammedow Baky bayram myjyny, şyrryny çykardy. Indi şunça maskaraçylykdan soň bular utanman halkyň öňüne çykyp şolar ýalaky hamala iýul günüň bähridine iş edýän ýaly, iýul günüň bähridini goraýan ýaly hormatda gurrun eden bolýarlar ýöne bar edýän watlary yalan, dolan, töhmet, provokasiýa. Bolmadyk zatlar bollu diýip şolar ýalaky provokasiýa edýärler. Indi siz özüňiz ýöne köýçe logika bilen pikir edip görüň. Şolar ýalaky yalanlar, tosdamalar, görüpçülükler, hüjümler kimiň bähridine? Elbetde Serdar Süpüň, Ganhor Serdar Berdimuhammedowyň 3-nji diktatory. Gününi sanap, demini sanap oturan Serdar Süpüň bähridi. Galanda özüňiz karar beriň ýaşlar. Hemme zada bir açıklama vermeli, hemme zada bir düşündürüş vermeli diýilen zat ýok. Ýöne de siziň haýyşyňyz esasynda men elimden geldiginden düşündirmäge synaşdym. Şundan var mehriban doganlar. Bugünkü günler planetalar bir-birine täsir edýär. Şoň üçin bu syýasy küntülere de planetalaryň hereketleri, göçümleri täsir etýär. Şoň üçin bular soňky günlerde hasam bu yalanlaryny, maskaraçylyklaryny iň soňky derejä ýetirip YouTube kanallaryna açar ýalylaryny açyp oglama bir maskara ondan meteren maskara bolşup täzeden
şeydip bular jöwjöwläp başladylar. Oňam hemmesiniň sebäbi Serdaryň ömrüni uzaltmak. Mene gorkuň ajala hiç wagt peýdasy bolanok. Ähwanlyň. Bulan günleri wagt hemme zady sanalyjy. Ile belli ağaşek diýilýär bulara. Ile belli. Galanda minna özüňiz eliňizi wyjdanyňyzyň üstüne goýun. Oýlanyň, pikirleniň, deňeşdiriň. Seljerip bilýän bolsaňyz. Siz diýmek hakykatdanam adamlarda, halka, watana peýdala adamlar. Bular biri-birini dürtüşip berler. Innen bizar boldy biri-birinden bular biri-birini edip, biri-birini ettirip, biri-birini satyp bulara täze adamlar gerek. Bulan grup bolsa täze bular bilen bile bulara edýän agzalar gerek. Ýöne olar bizden hak bileleşiňne türkmen hereketde ýok bolýan adamlar. Ogrum özüne sor orromsam diýär. Bular her kim özü ýalyr diýerler. Şolar ýalyk. Şoň üçin öz satançylaryňyz bilen size iyi eğlenceler diye Türkler. Keypin görün öz satançylaryňyzyň dürtüşüň däm etseňiz şonu edin dağlaşyň, satyşyň. Hawa belki narhyňyz ýokarlanar. Ýene-ki efirde uşuklarymyza çenli mehriban doganlar Allah ýarňyz bolsun. Hakykatyň halallygyny tarapyndan bolun. Synlayan, görýän, buýsanýan, begenýän tügeleme kim näme diýse diýsin provokatorlara, adam satýanlara, ýalançylara, töhmetçilere, kezzaplara özüňizi oýnadyňyz şolaň gizje-gizjesine, şolaň provokasiýalaryna geleňiz şeýle dowam edin. Özüňizi oýnatdyrmaň, oýnatgylara. Oýnatgysy bolmak ýaly gaty elgen zat ýokdur. Salykda görşeliň, köp sag bolun.